Salam, hormatly watandaşlar. Bugünkü söhbetdeşligimiz ine Türkmenistana aglan edilen prezident saylowy bilen baglanyşykly boljak. Maňa geçen günlüň dowamyny gatykan hat geldi, jan edildi, sorag berildi. Näme etmeli, nämesi dogry, nämesi ýalňyş, sizem öz pikiriňi aýdaýsaňyz dip. Sag bolun beren soraglaryňyz üçin bu meseleni yoldaşlarımız bilen mara alıp maslahatlaşdyk, türlü forumlarda da seretdik. Indi pikirler çoğdamlanşýar. Menin ilkinji gelen öz netijemi aýdyp beren, kanun boýunça näme bolmaly, näme edilmelidi, näme bolmady, näme edilmedi, indi näme etmeli. Birinciden, ine özüňiz gördüňiz hemmäňiz şol oglan edilşi ýaly 10 martda prezident saýlawlary geçirilmeli Türkmenistan. Onu oglan edilşi dogrymy? Konstitusiýa düzgün tertibe gawat gelýärmi? Düýbünden gawat gelen watandaşlar. Sebäp egerde döwletiň prezidenti ýa şol kursiýini eýläp oturan, bir kanun eýläp oturan, öz wezipesinden çekiljek bolsa, haýsy-da bir sebäplere görä onu ol arda yazmaly. Öňkü konstitusiýa boýunça mejlisiň adyny, mejlisiň başlygynyň dikkatyny, ikincisi, şu günden alsak geçen ýyl bir kanun ýagdaýda ýene-de şu mejlisiň üstünden gözegçi organ halk maslahaty diýip 56 adam halkyň boýnuna dakdy. Onuň halk saýlanak, onu aýtmak gerek, ol guramada bir kanun. Mejlisde oturan deputatlaryň bir kanun sebäp olar halk saýlanak, halk olar tananak. Ýöne suduru bardy, içindäki ýanky legitim maslahaty ýokda, näme diýip aýdy. Çoň dogry hak hukugyny eýedäl adamlar. Olar daşyndan gelen ýa biriniň buyrugy bilen bellenen jübi parlament. Indi goý şolaryň bolsun diýip aýdaly. Indi Gurban oly Berdimuhammedow wezipesinden gidesi geldi. Ýoksam ol 2007-nji 10-njy ýyllarda 5 ýyllyk möhlet bilen saýlandy. Soň 17-nji ýylda öz kellesine gelen edip möhletini 7 ýyla galdyrdy. Näme üçin? Soragyna jogap bermek gerek. Sebäp 5 ýyldan 2 möhleti gutarandan soň gidip başga ýerine bermeliler wezipesini. Ýok, onu etmän şonu uzaltmak üçin, prezidentlik kürsüsini saklamak üçin prezidentlik möhletini uzatdy. 5 ýyldan 7 ýyla getirdi. Şeýdip mene birinji möhleti 17-nji ýyldan 24-nji ýyla şeýle oturmalydy. Eger şu häzir şu mal wezipesinden boyun toglamadyk bolsa, onda 24-nji ýylda ýene bir gezek saýlan 31-nji ýyla şeýle oturmalydy. Mesela, ýöne näme üçindir ol ýangy möhletiniň ýarty geçenden soň 100 dönerdi, 4 ýyl geçenden. Buň sebäpleri näme? Bunu düşünüşek bolsak aty uzaga gitmeli bar gepleşigimiz, şoň üçin bir gysga sözde aýdyp beren, muny mejbur eden zatlar bar. Birinciden özünün fiziki taýdan saglygy bardy, ama akyl taýdan, mental taýdan şoň kellesi düzgün diýen netije gelse boljak. Sebäp onuň edip oturan hereketleri akly huşy ýerine adamyň etjek işi däl. Ol bir. Ikinciden onu situasiýa ýa ýurdun içinde we daşyna dören ýagdaý mejbur etdi. Bu dünýede bir hasap zat ýok. Sebäp onuň esasy Gurban oly geçen 15 ýylyň dowamyny Türkmenistany berge batyrdy diýilsen boljak. Sebäp ol Hytaý Halk Respublikasyna näçe milliard garz aldy. Orsiýada näçe bergesi bar, Eýran bilen näme sewdasy bar. Garzyň baran ýeri bergi bolup dur. Açyk sanlarym ýok, hemme adam şertnamalarym ýapyk gapylaryň aňyrtyna baglaşan parlamenta hiç kim hasabat bermänsen, ýanky bu sanlar hiç bir kontroly görkezilmänsen, büdjetde aýdynlyk bolmansan, ne eden etdilik, hemme zat bir adamyň elinde ýa bir toparyň elinde boldy. Halk bu zatlardan bihabar. Şonuň üçin pul goýan maýadarlarym görüp otur bu adamdan derek ýok, goýan maýalarym, ýatyran pullarym birden piçoga çykmagy mümkin. Sebäp halk gün-günden gazawa minip barýar.
Ine zatlaryň öňüni almak üçin muňa aýdandyrlar sen wezipäňden çekil, ýerini ýa ogluňa bereli, ýa ýene birine bereli, ýöne halky köşeşdirmek gerek. Ogo täze küýden suw sowuk diýilşi ýaly, täze gelen adama da halk öwrenşänçe bir kilo wagt geçer. Soň halkyň biz özüm eminden geler, dürli ýollaryň üstü bilen, usullaryň üstü bilen diýip ine edilen iş ýa biçilen maslahat bolmaly. Enne Özüňe getirýär, Gurbanuly Berdimuhammedow işden çekilmeli. Kanun boýunça ol näme etmeli? Arzasyny ýa-da men palany prezident bolan. Men saglyk ýagdaýym derarly, ýa başga bir ýagdaýym derarly. İslegim ýok, men prezident bolasym gelene, meni işimden boşadyn diýip mejlisiň başlygynyň adyna, mejlisiň adyny we başlygynyň adyny hem de şuňkynym goşaýly şol üstüne bir kanunum bolsa, halk maslahatynyň bilelikdäki adyny ardasyny ýazyp öýüne oturmaly. Eger mejlis ýa halk maslahaty onu çağırsa gel han hasabadyň berdiýse onu başly gep. Ýok saglygy ýa-da bolsa da onu şol ýa-ni lokmalardan düzülen komissiýaň gelen netijesi mejlisiň öňünde okulmaly. Şoňa laýyklykda da karar kabul edilýär. Karar kabul edilenden soň laýyk 90 günden soň prezident saýlawlary geçirilmeli. Şoňa şerli ilatyň içinde düşünürsi işler geçirilýär. Şoňa şerli kandidatlar özlerini yglan edýärler we halkyň registrasiýadan gazap alynandan soň registrasiýadan geçenden soň kandidatlar halkyň arasyna içine girip ýa-ni öz programmalar bilen çykyş edýärler telewizionyada, radioda, gaziet, jurnalda, kollektivlerde, her bir raýonda we vilayetde bütün respublika prezident boljak bolsa ýurdun 4 günjüne maýlam çykmaly. Şol edilmedi. Bir. İkinciden ýa-ni näme edildi? Ol gellide 10 martda saýlaw diýe. Fevral aýynyň 28 günden ibaratdan gözüňe tutsak, 28 günden soň 27 günden soň 28-nji güne geçilen güni saýlaw geçirilmeli. An pikir edip görüň. 27 günde kim ýetişer kandidaturasyny görkezip ýa halkyň öňüne çykyp öz programmasyny aýdyp halk tanajakmy ol kandidatlar ýa ýokmy? Ne? Ol belli zaly ýol ýaşlary bermeliydi ýaş diýenim şol ana birinji reýatda olam öz dogmasy. Olam 2 gün soňundan belli bol onu şol gözüňe tutany. Ene şeýdip ol halky konstitusiýany äsgermen ine bu ornalan siyasi oyun. Başa hiç zatlar. Hakykatdan siyasi oyun. Ol islegde. Diňe halkyň gözüne çöp atmak üçin onuň daşary dünýäde ýa-ni görkezmek üçin bir demokratiýanyň tarapdary gysga möhletde de bolsa bizine saýlaw geçirýär. Ýene de şu saýlaw şu gysga wagtda şu bir aý ýetirmän geçirýän emmasyny men sebäbini özümçe görýändim. Şu mahal görýäňiz da Ýewrosoýuz, Amerika bilen ýa-ni Russiýanyň arasynda şu mahalyny dörli çekeleşikler bolup Ukraina üçin urşuň turaýmagy mümkin. Gazarstana waqar şu garma gürmelikde olar biz bilen işi bolmaz. Gelin derrejik şu zatlary ornap geçirelim dip edilen iş bolmagy mümkin. Ine näme bolsa da ol şonu yglan etdi. Ine näme bar? Ine yglan edilenne ogluny gözüňe tutdy. Biz onu ogluny getirjek bolup sürünip beren ýa bir şol näsinji 19-njy ýylyň märgöni bilýär, sebäp şol ýylyna şol 2 ýylyň 3 ýylyň dowamyny 5 tane wezipä bellep çykanyny belli bolup ogluny şol tanışmak üçin ol Zawda fabryga ekskursiýa edýärler, çağırýar, neferediňi bu stanok beýleşli, o maşin beýleşli. Ene şo ogluny görkezmek üçin, o taýda ilim almak üçin ýa dolandyrmak üçin edilenler. Ya goý bellenme. Düşnük kullu şonu etjek bolýan. Täp oňa goýulan şert bar da sen oglun 40 ýaşaýança oturýan soň boşatyp gitmeli bolsaň diýip boýuna şert goýulan. Kim şonu getirip körse oturdan bolsa, şolaryň şonu şert goýup durlar bolýan. Ol başga görüň, başga iş bolma haky ýok. Ýoksa özüne galty ta ölünçe şo körsede oturjak. Gara ine yglan etdi, oglum bolmaly.
oğlunun bolmagy mümkinçiligi barmy şo taýda? Vatandaşlar. O Serdar 40 ýaşady. Türkmenistan konstitusiýasy boýunça 40 ýaşan islenlik Türkmenistanyň raýaty islenlik saýlawly wezipe dalaş edip biler. Eger onu şol bellenilen tertipde saýlawçylar bolmasa, meselem prezidentligi dalaşgar bolmak üçin aýdaly bir karhanaň kollektiviniň adyndan ya bir syrgyn köçede oturan 200-400 adamyň adyndan teklip edilýärmi? 1000 adamyň sesini ýygnamaly. Garaqym şonu öpçün edip bilse şo normativi ondan kandidat bolup bilýär. Onun merkez saýlaw komissiýasy şonu kemçilik tapmasa dokumentlerde de bolsa o zal suud edilmedik bolsa üznüksiz üznüksiz Türkmenistanyň içinde 15 ýyl işlen şahsiýet bolsa onu ol kandidat bolup biler. Indi on näme işedenni işimiz ýok. Serdar 15 ýyllar Türkmenistanyň içinde üznüksiz ýaşadymy? Ýok. Ol 2008-nji ýylda 2011-nji ýyl aralygy Moskwada Orsiýadyň diplomatik akademiýasyna şo taýda diňleýiji bolup ýa-ni talip bolup ýaşady şo taýda. O taýda işlerini ilçhanada diye adı var diye de şu taýda. Yo adı var bolan bolsa şunu kim görüp dursun ilçhanada oturup kabinetde halky kabul edenni ya bir haýsam bolsa bir iş edenni ya çykyş edenni men şu ilçhanaň wekiline şu taýda Moskwada ya ýene bir gidip respublikalarda ene şu arada çykyş etdim şu real şertnameler baglaşdym diýip ýokdur. 11-nji ýylyň 13-nji ýyla çelli 13-nji ýylyň awgustyna çelli ol Şweýsariýanyň Ženewa şäherine ýanky dolanýyş we howpsuzlyk bilen baglanşykly döwlet işi bilen baglanşykly ýörüte okuw jaýyny okuw geçipdi. Şo taýda daýdya ýazýan zatlary hem okuýardy hem şo taýda ilçhanada ýene-de işleýärdi diýdi Türkmenistan ilçhanasy. Aýdyn şonu şu taýda ilçhanada kabinetini gördüňizmi? İş ýerini gördüňizmi? O bolan bolsa näme iş bitiripdir? Görkezin halky. Şonu gören diýir adam barmy o näme iş eder? Ol iki sözüň başyny çatyp bilmeýän adam ol nädip halk bilen duşuşdy? Ene mesele. Ol bollu şo taýda ilçhanada ady ýazyldy-da özü ýok, ol bolup biler. Yani ol işlediği derler. Onun sonra konstitusiyada doğru dürüst o taýda iki ýaňa çekerlik sözlem ýok da. Ya kanunla. Türkmenistanyň içinde üznüksiz 15 ýyl ýaşanat. Üznüksiz däl, ol gidip hani aýda otur 5 ýyl ýarym ýurdun daşynda bolup geldi. Eger şol öňkü konstitusiýany görkezilýär 10 ýyl bolandy. Şol 15 ýylda da oppozisiýadan beri gelämesin. 10 ýyl bolandy 13-nji ýylyň awgustyny oturan bolsa 13-nji ýylyň awgustyndan 23-nji ýylyň awgustyna çelli 10 ýyl möhlet boldy. 23-nji ýylyň awgustyndan soňra ne gelip saýlaw bolsa gatnaşyp biler. Ondan bärde ýok. Eger 10 ýyl bolandy. 15 ýyl bolsa eger şol möhlet sen ýurdun içinde oturmaly ýa bolmaly diýip görkezdiler. Onu 28-nji ýylyň awgustyndan bärde garasy görünmeli saýlaw şaşdygy. Ine size kanun barada görkezdilen zatlaryny düşündirip berýär. Indi näme bar bärde watandaşlar? Indi Serdar indi bir kanun. Saýlawlaryň bir kanun boldy, sebäp bir aýyň dowamly saýlaw geçirilme. Ol hödüreden oglum bir kanun boldy. Ol ine 8-nji ýyldan 13-nji ýyla çel aralygyny hem Orsiýetde hem Şweýsariýada okan. Orsiýetde döwründe her aýyna çemedanlap şo dollar akdan adam mal merhum bolu şol döwür Türkmenistanyň Orsiýetdäki ilçisi Halnazar Agahanow. Her aýda ine şol ýanky sportiwni sumkan dollardan ýertip şonu Serdar okudýan mogallimlere paýly. Näme kellesini hiç tat ýok. Şol dip akademi açylaly bäri bizde ýeke şular ýaly ilimsiz, bilimsiz student bolmany diýip mogallimden beýlenen gurrumyny şol döwür biz aýdyp berýärdi. Ene beýle tetelli bizde student ýa dinleýiji bolmany diýip. Enne näme? Serdar bir gyra goýdyk.
Sonra ne şol aýdýar da işledi ya okudy. Bir mysal. Sapar Murat Niyaz ýa-ni prezident saýlananyny 27-nji oktýabr 90-njy ýyly saýladyk da onu. Şondan soň 4 ay 5 ay geçmäkä Moskwada Dayanç diýip bir oppozisiýon jurnal çykdy. Onu Salamatov diýip bir bizim ýyleşini çykýar. Oň jem 2 sany çykdy. Ondan soň ol jurnalym ýaptyrdylar. Ol SSR döwründe bolundy. Oppozisiýon jurnaly tanqid edýärdi Türkmenistanyň içinde kemçilikleri. Şonun ikinji sanynda şu taýda 2 adamyň makalasy bar. Men bardy ýazan zatlar bar Salamatov. Ondan soň şol ýanky Justitsiýa ministrliginiň kanun boýunça bölüm müdiri, spesialisti Iqlimowyň, ýagny Sapar aganyň körpe enesi ýanky şol ýemede 25-nji noýabr wakatyna barmyş diýip şol türmede ýok edilen enesi şu taýda jurnalda ýazdy. Sapar Murat Niyazowyň prezident bolmagy ýa saýlanmagy bir kanun. Näme üçin? Sebäp Sapar Murat Niyazow 83-nji 85-nji ýyllar aralygyny Aşgabatdan gidip Moskwada şol ýokary partiýa mektebinde okuýar. Ol eýan Türkmenistanyň içinde däl daşyndy. Şeňim ýoksa Türkmenistanyň komandirovka uğradylan diýsegem boljak. Ýöne ol ýurdun içinde däl. Soňra 85-nji ýylda ýene ýygyna gaýdyp geldi. 85-nji ýylyň ahyryna şol ýeme bol ýanky Sovet ministriniň başlygy boldy. Soňra Gapurov tahtdan düşürip birinji sekreter boldy Türkmenistan. Ene şonu iklim subut etdi. Niyazowyň üznüksiz 10 ýyllap Türkmenistanyň içinde ýaşamaly. Şo zerarly hem 92-nji ýylyň Thomsonyň güýdünden anyk şu ýadymda da Niyaz täzeden saýlaw oglan etdi. Ene on oglan edişem ýetgeşip da ene SSR ýykyldy ben özüm täzeden tasdiklatjak diýenmeli. Ýok. On bukkullysy şol özüniň bir kanun saýlananlygy şol konstitusiýa boýunça. Ene şeýdip Niyaz ýene de öz möhletini täzeden tasdiklatdy. Bu taýda göz-görtele görünip duranda tasdiklanýan zat iki döwletde jemi 5,5 ýyllap Serdar Berdimuhammed Türkmenistanyň içinde ýaşan adamdyr. Bollugy tordy. Ol kandidat eýan bir kanun. Hala kabul edin onu, isle kabul etme. Vatandaşlar kanunyň aýdýan zady şu. Indi näme bar? Ýanky saýlawçylary dolanyp geleliň. Kim saýlamaly onu? Biz aýtdyk ýurdun içinde başlan. Ýurdun içinde şu mahal 40 göterimden känel ilat sany, 60 göterim ilat ýurdun daşyna. Ol nerelerde 60 göterim ilat ýaşaýar. Jem ýurdun daşyna gysylyp çykarlan, iş gözläp çykan, okumaga çykan, aradyrlyk sebäplere görä Türkmenistany terk etmeli bolan raýatlaryň ýa grajdalaryň emesi sany 2 milliona ýetýär. Şondan az däl. Ýurdun içindäki galyn şol aýdyl 40 göterim ilat. Oňam deň ýartyny aýyrsak 20 göterime ýetenak da deň ýartyny hem üçin aýrylýar, ondan köprägem aýrylsa. Sebäp köp çagy da kämillik ýaşyna ýetmedi. Şumar Türkiýe, Orsiýada, Belarusiýa, Ukraina işe çykan adamlaryň çagalary şu taýda. Enatalary ýurdun daşyna çagalar içinde olary da esewançylyk edýän şol adamlar enatasy, ýokary adamlar. Hem de hökümetiň işgärleri, budjet işgärleri, hem de şu hökümeti gorap oturan egni pagonly, eli dürreli adam. Bollugy tordy şolaryň içinde, indi bar saýlawçysyny, milletiň çagasyna aýyrsan, 20 göterim saýlawçy bolýar. 20 göterim saýlawçynyň içinden şol garry gurtulary aýyrsan, ylymsyz bilimsiz oturan. Ondan soň 10%-im ýok. Şu edýän işini bilip şol uğruna nähil bülten taşlayan, düşünýän adam sany. Emma ýurdun daşyny. Ýanky 2 milyon ilat hemmesi kämillik ýaşyna ýeten, hemmesiniň saýlamagy we saýlanmagy dol hak hukuky bar grajdanlar. Indi bular şu 80 göterim ilat
yurdun daşına galy. Bular adam hasabyny da görenaklar, hasaba dalanaklar. Enne şol yurdun içinde galan 20 göterim ilatyň ady bilen bular ine 99 göterim ses berdirjek. Ýa-ni Serdar Berdimuhammedow. Ondan şol bolýarmy? Şeýdilse. Şol adalatlymy? Şeýle saýlawlar bile gerekmi halkymyza? Kim razy şo bile? Yana bir başga mesele döremek mümkin. Göz boýagçylyk üçin o İstanbul'a bir uğruna bilten etmäge ýa-da yana bir aýdaly şol konsullugyna hem de elçihanada. Hani şu iki uğrunun üstünden şol Türkiýedäki 1,5 milyon saýlawçyny ýa 1.600.000 geçirmek üçin näçe ay wagt gerek? Şu bar her bir adam öz islegini beýan etmek üçin ýa hak hukukynyň peýdalanmagy üçin Ankara'da ýa İstanbul'da bir pikir edip görün. Pedenden 2 ay nowata durmaly. Ol ýa Moskwada Kremliň öňünde ol mawzaley nowata durulýar bir döwür. Şäň oňum netijesini ýene de görjek adam ýok, şol 2 urna bolandy. Onum ýene de hökümetleriň öz sanapça elçihanadakylar öz baha çykarjak. Gatnaýyny da. Onsoňam adamlarda şuun kun ýere çörek gaýgy o Türkiýanyň bir çetinden o çetine baryp gaýtmak üçin näçe pul harajady gerek. Edermi onu adamlar? Elbette ýok. Onu elini 5 aýda artykmyş 5 aý bolsa o görgülle çağalaryny uğratjak watan. Ene şular ýaly duzak dursun ene halkymyzyň dümli dostun garşysyna guruldy. Ene bärde teklif edilýär, men görüp oturýan kim näme teklif edýän, kim özüni kandidat hödürledi. Ay eýtmel, ay beýtmel, ay eýder, ay beýder. Bolanak şol etjek bolýan zadyň hiç birini gynansagyň şeýle. Näme üçin bolanak? Ýagny 2007-nji ýylda gelenne hakimiýet başyna gelenne şonu saýlawlaryň öň ýany aýtdym o näçe gedek şol Viyana'da, Awstriýada biz ýüşelmizde şu 10-njy ýanwarda şonu bütün dünýä garaşyp şu 3 tane oppozisiýon topar hereket ählisi bileleşip ýurda barjak diýip şo taýdaýdan bolsa onu bize Amerikalılar Ýewrosaýyzam kömek ederdi Türkmenistana aşma. Ýani şo taýda 3 topar öz arasynda şo haram kursyny paýlaşyp bilmän ikisi gapyny depip çykyp gitdiler bütün dünýäniň jurnalistlarynyň öňünde. Ya diplomatlaryň bolmady. Şo bolmanyň soňam ýene de şol birleşen Türkmen oppozisiýasy diýilýän topary degişligi Abdukuliyol başçy men şoň orunmasary hem de ýanky Anatoliy Petrovich Fomin diýip birimiz bar. O Türkmenistan Rus apşinasynyň ýanky Rus birleşmesi ýa Rus milletiniň ýa bir gowşumlygyny oturan milletiň ýol başçy diýip aýtdyk boljakda şu günüň dili bilen. Ene şol barıp ine arza ýazdyk. 3 bolup biz Türkmenistana gitmekçi, biz şo taýda prezident saýlawlaryna gatnaşmakçy, bize gaýrat edin, bize ruhsat berin, biz şunu talap edýäsizden Türkmenistana dolanmagy. Hem ýanky Türkmenistan parlamentiniň adyna ýazdyk, hem de merkezi saýlaw komisiýasynyň adyna ýazdyk. Ertibim arzamyzy ine ýanky elçihana işigini duran nowat çağrışdyk. Viyana'da, Awstriýada 2007-nji ýylyň 10-njy ýanwaryna degişli görüldü. Ýene de şo taýda 3 gün oturduk garaşyp bize jogap bererler uçmaly bolsa uçursa. Aşgabatda şo taýda. Ýok. Jogabym ýok, ýagdaýym ýok. Bizim 3 gün ýatdyk şo taýda. Mehmanhanada pulumuza motor diýdim we gaýtmaly boldy. Ine 2007-nji ýylda degişli mesele watandaşlar. Soňra 2012-nji ýylyň saýlawy boldy. Gurban Ulyň prezidentlik saýlawy. Soň öň ýanyny, ýarym ýyl öň ýanyny ýadyňyza düşýän bolsa Aşgabatyň etegindäki Büzmeýin şäherine harby ýara skalatlary partlady. Şol partlamada yüzlerçe adam wepat boldy. Onlarça da yüzlerçe.
çağı, ulu, kiçi, denan, erkek, garry, hemmesi şotaydı. Şol suratany men emende bardyr, görersiň gerek bolsa 20 täzeden seredim. Şo partlaman suraty video düşürüleni var. Şonna şol adamlara sesini çıkarman, ölüňiziň yemesini bermän, sadakasyny bermän, cenazasyny okutman, hersin bir ýerde jaýladylar, halka görkezmän bildirme. Şo her maşgala $10.000 beriljek diýip aýdypdy. Kime berildi, kime berilmedi, men o günasyny götürme. Yani hökümet işgärlerini diýip halkyň agzyny ýumdurdylar. Halkym şonu $10.000 öz wepat bolan öresini çalışdy. Beýnatagam şu şeýle. Şonu gözünün oğdu yanını berden goğarlardık. Şular ýar bolýanda atyp yazılmadık yerim kalmadı. Emmerayt. Ondan sonra aýtdy Gurbanuly öýdi. Telewizora çykyp aýtdy. Şol oppozisiýa diýil ýani ine gatnaşjak bolsa inni kilne saýlawlara gelsin, men ýurdun içini kabul edýän diýdi. Ine öz aglyna çykar diýen sözi şol. Şonu men özüm arzamy ýazdym. Menden başga da o ýanky Hanam bilen bankın başlygy Orad olaram ýazypdyrlar. Men ýöne olar bilen hiç ýyl gatnaşygym ýok. Olar öýt adyndan ýazypdyrlar. Ýene de salmadylar. Ýöne şonu ine şuň kun aýdýarlar da mysal getirýärler. Bizne barmaly, gatnaşmaly, ýanky Aleksey Navalnyň diýişýärli, aýdyşýärli, ýani şol 19-njy ýylaky, 20-nji ýylaky saýlawlary akylly saýlaw diýip termin ýerdi de. Şu hökümetin teklip eden ähli kandidatlarynyň içinden kim özüne şol ýakyny görse, ýa hökümetde hasapda durmadyk ýa ýanky ýedine Russiýa hataryny durmadyk kandidatlaryň islediginde ses berin, ýöne şolara bermäň diýilen lozum eglan edildi. O biz üçin täzelikde şu Navalnyň 19-njy ýyl eglan edenini 10-njy ýylda men halkdan gaýş etdim. Ana Azatlyk radiosyny duran ses ýazgylary. Şonu marly ýigit bardy. Men oň ady şu familiýa şumal ýadymda da şolum kandidat görkezdiler. Onu halkdan gaýş etdim. Öwran näçe edip çykyş edip bu. Şol ýigidin kakasy bir ilhalar adam eken o halka kan kömek etdi. O şular ýaly ila sulhudy diýip maňa o taýdan bu taýdan habar geldi. Ine onu şol ogluny ses berin diýip şol ýigide diýip men çykyş etdim. Gurbanuly berme, halk bolup şoňa ses berin, baraňyzy uğruna diýip. Oğlum ne bütün Türkmenistan'a gidip dur Azatlyk radiosynyň sesi. Başga ýagdaýymyz ýok 10-njy ýyl. Näçe adam o ýygda ses beripdir. Näçe adam Gurbanulyga garşy onu hiç kim aýdana istedikçe sanadylar, ne 90 näçe götürmediň Gurbanulyny ýene de geçirdiler. 17-nji ýyllaky saýlawyna biz asla adymyzam soranak ýazdyk, biz gatnaşyk diýip özüme mardamy uğratdym. Ýok. Barmasynam diýen adam ýok. Ýöne şo taýda ondan çykyş edip aýdan adamymyz bar. Watandaşlar barın hökmen gatnaşyň şol saýlawlara ýöne barynda şo bültenleň hemmesini garalan, hasapdan çykan hemme kandidatyň üstüne çykyň. Goý bilsin siziň şo zatlara garşydyňyzy diýip aýtdy. Elbetde esten halkkan ýöne içinde şol ýankymen diýilmedenem bardyr. Ýöne kim onuň sanawyny dogry dürüst hasaplap aýdyp berdi. Diňe şol saýlaw komisiýasyna oturan mektep direktorlary bilen daguşlardan başga kim bilýär? Hiç kim. Ine şeýdip bir saýlawam geçdi. Şoň üçin şu diýen adamlar bar. Barın şu Gurbanulyň oglunyň başga islenlik adama ses berin diýär. Ýok. Biz olum şuň kun hökümetin geçirjek bolýan geçirjek bolýan bir kanun saýlawyny biz kabul edýäk. Eger biz şoňa gatnaşdyk, şu hökümetin biziň halkyň başyna salan şu oýunyny biz dogry kabul edýäk. Ýöne kimin elinde sandygyň açary bolsa, şolum oýunyň eýesi bolýar. Sandygym olaň elinde, açarym olaň elinde. Pikir edip görüň, şu galan 20 günde kim kandidat çykaryp biljek, ýa şo kandidat kim hasap aljak, hasap alanydy. Ol kandidat ýurdun içinde kim bilen görleşek, nerede hasap edecek? Kim bar? Şumal ýurdun içerki şumal kabul edilen kada kanunyna laýyklykda haýsy kandidat bar? Aýdyn.
On meşil yurdun içinden çıkman oturan kandidat var mı? Yok. Ne diyene bizim kanunu biz hiç kim kabul edemez. Şey mi? Dine sor, beyleki punktlar aydı mı oturmayın. Ne? O tayda bize karşı oturan adam yok. Eğer şu onun bizim halkın ağzına oklan yankı çengegini biz yutsak bolsak onu biz son cenayetkar toparın şayı emezi oluyor. Ne mi dedi? Şair dizi yok bağışlan. Sonra bakay dilimden uçup gitti sözler. Biz sonra şarik boluyor. Ene. Şu cenayetkarı biz şarik. Eğer şonun oyunu biz kabul etsek. Sebep ol hemme kada kanun bolup konstitusiyan depelep ayağasını salıp ine edebilişim şu deyip ine oğlunu yöne tutup sayla oğlan edeyim. Bizim ine barıp şon saylavına koşulmalı. Elbette yok. Yine de bir moral soru var. Şol saylavı kandidat bolup katnaşıp bolyan adamlar ya eyyam özünü oğlan ederler. Şol rejim 1992 yıldan merşu neçelli dine türmelerde urup yenjip öldüreni, açlıktan öldüreni, kesellerden öldüreni tuberkulozda. Şolun sany in azından alanda 50.000 adamdan neçe. Türkmenin 50.000 ilatyny garan rejim bilen. Bizim nähil gatnaşygymyz bolup bilen. Nädip şolar bilen biz bir aýlagy ýa saýlagy ýürmeli. Kim aýdyp biljeksin? 50.000 adam pesinden ýok etdiler türmelerde çüýredi. Onum ine suud edip berwoti adamlar. Onum bizim o Türkmenistanyň garażdarlarda ilerki eýraly dogallamyna şaýatlyk edip ine görkezmelerini berwoti. Her gün her hepdede bir türmede näçe adam ölýär. Ondan Türkmenistan türmesanyna köpeldin. Onu ol gyrgynçylyk ýyllaryna köpeldin. Onu ol ýema bir ýanky Covid-19'a köpeldin. 50.000'den 70.000 bolur. Biz personal ýaşan. Ine gyrgynçylyk, ine öz halkynyň garşysyna gurunalan genosit watandaşlar. Ine bizim şu genosit edenler bilen ine ýanky bäsleşigi çykmalymy? Şonun üçin karar etdik. Alanna mene bilelikde saparağı beyleki ýigitler ýanky halat ediş komitetiniň agzalary yaka her öz pikirini aýdar. Şol geçirecek bolan hökümetiň bir ýanky goşadyrnak üçin saýlawyny biz ikrar edemiz. Birbirinden ýok. Biz şonu boykot edýär. Halkym şonu çağırýar. Her gün çağırır saýlaw üçin. Ol halkyň saýlawda ýa halkyň saýlanjak saýlawda. Haçanny meclisiň başlygy 3 aýlap 3 ay öňünden saýlaw oglan eder. Şonu öň ýanyna oglan edýänse ýanky ýol ýapylan samolyotlarymyz var. Türkiýeden, Orsiýetden, Belarusdan, Ukraina. Şolaryň ýol açylyp halkymyz ýurda barmagy dogry hukuk kazanyp ine şondan soň oglan edilmeli. Bu ilatyň garażdarlaryň tegsen göterimi elinden hak hukuky alnyp oturka biz o saýlaw dip asla düýbüni karar edemiz. Bize beýle saýlaw gerekkä. Onu soň ol 50.000 san türmelerden gıynalyp öldürilen watandaşlarymyzyň üstünden ätlep baryp ýene-de şolaryň saýlawyna gatnaşmaly. Olam gatnaşdyrylsa, gatnaşdyryljagyny bir kanun. Onu soň galy berse-de bizim Milli Halat ediş komitetimiz prezident dolanmışyň gözüňe tutamda biz anyk açyk aýdyn aýdyp otur öz maksatymyzy biz Türkmenistanyň parlament respublikasynyň we parlament dolanmışynyň tarapdary. Ine şol zatlardan, şol gymmatlyklardan ugur alyp biz hemme mailnamalymyzy, maksatnamalymyzy ýazyp halkymyza ýagny sede hödürledik. Hemme döwlete degişli işler ýurdun daşyny ýuwaş-ýuwaşdan ähli strukturalar gurulyp gidilip otur. Bir yetmeýän zat şuň kogun şol ýurda baramyzda ähli şu ýumurlyp ýatan tuğdaklary şu öňküliň ýerine getirip goýmaly kadrlar ýeten. Oňam sözgüde tapylar daşyndan getirler kadr, için näkini okudylyp ýetişdiriler. Barja kadrlarymyz bilen
günümüz görjek bor. O zatlar buun kuunun meselesi de ýöne galan meselede guruju meclisem bar. Ana guruju ýa-ni hökümetem bar. Ta parlament öz hukugyna eýe bolýança. Parlament şo taýda aýdar, bizi halka referenduma goýjagy parlament saýlaw bolany. Aýtdy näçe gede. Size nähil sistemi saklamak gerek. Ya şol öňküsi prezident dolanışyny saklap alqalyapmy? Ya biziň teklip edişimizi ýaly parlament respublikasynyň dolanışyny geçýärmi? Ene şo taýda gelende halk özüne gerek saýlap alar. Ýöne şo halk gelip urnada bülteni taşlayança referendumda bir şaýlap düşündirmeli bor. Parlament respublikasynyň nämeden ibaratdygyny, näme peýdasyň näme diýanyň bardygyny, onu sana mene 30 ýyllap başymyzda galga oturan ýa-ni prezident strukturasynyň bize näçe betbaçylyk getireni bir adamyň döwletini. Onun halk özüne geregini saýlap alar. O taýda biziň çözecek adımız yok. Halk haýsyny saýlasa, bizim şoňa kaýyl bor. Esle prezident saýlaw bolsun, onu prezident saýlawlaryny geçir. Yok, parlament saýlawlaryna halk razylyk berse, onu parlament saýlawlaryna gatnaşar. Ine şol hemme zady diňe halk çözmeli, watandaşlar, biz çözmeliler, öz başlyk bol. Ýöne halksyz şuň kun ediljek bolýan oýun, ine ýene de pesenden 7 ýyllap şuň dogmasynyň ene dowamaty bolup durmaly Türkmenistan. Bilim gargynçylyk. Indi oğlunyň özüne nähil alyp barýar, onu okuyup barmy, ýokmy, o barada gatkan görüňler bar, men o zatlar bilen siziň kelläňizi agyrdyp oturmaýyn. Şonuň üçin bu işler dowam etdirler. Hökmani ýagdaýda çykyşamadylar, aýdylar. Hemme watandaşlarymyz üçin efir açyk öz pikirlerini aýtdylar. Isle hana kommentlerde ýazyn öz pikirini. Biziň pikirimiz şeýle. Biz şunu şeýle diýip bilýär we tapýar. Şu geçirilecek, Qurban Bolyn geçirecek bolýan bir kanun saýlawlaryny biz doly boykot edýär. Biz onu ikrar edemem, kabul edemem. Halka da berýän maslahatymyz şu, berjek maslahatymyz şu. Ne şu arada iýdigi derli çykyş eder durar. Her bir Türkmenistanlyň her bir garajlanynyň diňe Türkmenistany dürli milletleriň wekilleri ýaş. Her seniň haky hukugy bar, şol hak hukuklaryň berjay we öpçün edilmegi üçin biziň şu taýda çykyş edip otyr. Walya watandaşlar şu ullukça hemmäňiziň öňünde saglyk, saglyklykda görüşelim, habarlaşar. Sag oturun.